Size mehribanlam goşgu goşayın. Göwnüňde hiç ýyl arman galmasyn. Siz bu dünýeden menem ýaşaýyn. Her türlüm bar kaňyz ýerde galmasyn. Gowuluk sürünsin size bary da, göwnüňde saklamak kiyini ary da, anjamasyn, ýeke taçyň tary da, ak dünýäň bag wagtsaň atla solmasyn. Ýaş gitdigçe barýasyň gün eredip, wak ýöräýät mertlik bilen zor edip, kim lukma ber diýip gapa seredip, çagaňy el sermek nesip etmesin. Etsem goýsamyň kän bitirip bilmän, göwnüňiň kemini ýetirip bilmän, bir gün öz agramyň göterip bilmän, düşekde ýatmaly asla etmesin. Uzakdan ýakyndan hiç tanap bilmän, aralyk daş bolsa baryp hem gelmäň, jana o salmazmy diýdäňi dilmän, gözleriň görmekden asla galmasyn. Seni qoňşy bolan bary gorasyn, ayaklaryň töwerek daş darasyn, iň bolmanyna ayak ýola yarasyn, hiç kime de dogan günüň galmasyn. Nan berdiň iliňe, gadyrdan doýurup, ýan berseň alarlar tallaňy aýryp, alastyz düşekde gözüňe buýurup, jan Allah'ım al diýmek nesip etmesin. Sanaly ömrüň bar, hem mehman bagtyň, giden soň gurulmaz senkidek tagtyň, ýalpylladyp, geýeşiklen bar wagtyň, senden soňra günne todap galmasyn. Öteň soň dünýeden bolýan atda ýat, ne gördüň sen munna, ony rahat ýat, sana okulçogy bir gysym ayat, teresiz birini nesip etmesin. Yakynyň gidäýse, hiç gelmez uky, hemmäňem gözüne ol gelmez baky, esiklen eýlärler tokurtkadyky, goňuşlaryň görüp göz ýaş etmesin. Näme geýen bolsaň tary sererler, dost hem düşman sen lap görürler, seni jiger bilen ýatlap ýörürler, her näme ýaman gep asla etmesin. Bir gysym gum bolup galarsyň onna, diňe jipa çekdiň ne gördüň munna, geçen gowa adamdy diýer bu benne ýat bolup galmaklyk nesip etmesin. Ýatly ötenlerini her bir pursatda, doga töwer bilen sakla gursakda, çagam diýip näçe gadam urýatsa, gazananyň ýady nesip etmesin. Bir zaýetgin, büyük Allah'ın emrin, hoş günün köp bolsun bolmasın ömrüň, oğlun var, gyzyň var, dowamat ömrüň dyrnagına zar bolmak nesip etmesin. Dünýe dur, göýäki edil gün bolup, sowuk günler gitsin senden gün bolup, jan amanat bu toprak dokum bolup, ýat ýyllarda galmak nesip etmesin. Diňe Allah ýykyl, ýörgün çokunup, bir iş etsek bolsaň oýlan dikelip, bolan ise hiç çäresiz ökünüp, soň puşman etmeklik nesip etmesin. Birine bakna bolup, diýerine dinine uyup, öňüne kiçelip, taralyp, tolup, aga kara diýse, dogry diýäň diýip, ýalwaryp gün görmek nesip etmesin. Ýalňysma, soň yer ýok puşmanyňa da, begenen ters ýoly düşmäniňe de, ýürekden bir sözüm düşmanyňa da aýralyk çekmeklik nesip etmesin. Hak yamanlyk ýazmaz maňlaýyňa dogulup, pes tutma özüňi, görmegin egilip, munna saçyň ýolup göz ýaşy bogulup, gözüň açyp gitmek nesip etmesin. Bäsim, otur oýlan biraz pikir et. Büyük Allah'ım ýatlap sen kän zikir et. Görkezine, görýäniňe şükür et. Yaman gün hiç kime nesip etmesin. Amin ya Rabbim.